Balkan vilayetinin häkimetleri şu günleri ilat bilen wagız nesihat ýygnaklaryny geçirmek işlerini batlandyrdylar. Bu vaka ilat arasında yurtda zähmet we pensiya haklarynyň döwlet kömek pullarynyň 10 götürüm köpeldirilmezligine garşy näýeleliklerin artýan mahalyna gabat geldi. Ýygnaklarda raýatlardan arş şikayetlary besetmek hem talap edilýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 8-nji ýanwarda Sebitden maglumat berdi. Hepdäniň başyndan bäri vilayet etrap we oba derejelerinde yerli häkimlik, Gaziýet prokuratura, Milli Howpsuzlyk ministrligi, polisiýa we aýallar guramalary tarapyndan wagys nesihat ýygnaklary geçirilýär. Büjet işgärleri bilen geçirilýän ýygnaklar diňe pensionerleriňize aýdyň şikayet etmesin diýen mazmunda geçýär. Diýip ýygnaga gatnaşan Balkan awatly büjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Ýygnaklaryň geçirilmegine geçen hepdäniň ahyryndan, ýagny 3-nji ýanwardan başlap Balkanlaryň her gün Balkan awat şäherindäki häkimlik binasyna baryp pensiýalaryň we döwlet kömek pullarynyň 10 götürüm arttyrylmandygyny näýilelik bildirmegi we olary köpeltmegi talap etmegi sebäp boldy. Bu adamlaryň arasynda pensionerler agdykly edýär. Soňky 4 gün bäri gaznanyň etrap bölümlerine gelýän şikaýetlaryň sany hem sanardan kän. Türkmenistanyň taryhynda garrylaryň bu derejede arş şikaýet etmegi häzire çenli görülmändi. Bu arş şikaýetler häkimetleri ilat bilen wagys nesihat ýygnaklaryny geçirmäge iterdi diýip vilayet pensiya gaznasyndaky ynamdar çeşmämiz aýtdy. Bellesek täze ýylyň başynda pensiýalaryna maýyplyk we çağı üçin berilýän döwlet kömek pullaryna garaşan türkmenistanlylar onuň mukdarynyň üýtgemendigini bilip galdylar. Türkmenistanda 2008-nji ýyldan bäri her ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap raýatlaryň zähmet haklarynyň, pensiýalarynyň, döwlet kömek pullarynyň talip we diňleýiji haklarynyň möçüri 10 götürüm ýokarlandyrylýardy. Bu düzüňiň ýatyrylmagy barada resmi habar berilmeýärkä, dekabryň başynda Balkanyň edara kärhanalaryna aýlyklary, pensiýalary, kömek pullaryny 10 götürüm ýokarlandyrmagy besetmek barada habarnama paýlandy. Balkanda bu mesele bağışlanyan ýygnaklar esasan medeniýet öýlerinde we orta mekteplerde geçirilýär. Bulara gatnaşan Balkanlaryň, hususanda pensionerleriň ençemesiniň aýtmagyna görä, mahkama we gaziýet ofitserleri öz çykyşlarynda raýatlaryň arz etmeginde daşarky täsirleriň bardygyny hem öňe sürdüler. Şondan soň garrylaryň ençemesi ofitserleri ýüzlenip biz çydamly bolarys ýöne bu gowluk bilen gutarmaz diýip köpçülik bolup tasbir agızdan goldap ses ediberen soň ýygnagy geçirenler 30 minutdan halkyň näýeler reaksiýasyny görüp sesini çykarman, özleriňiz düşünýäňiz biziň elimizdäki zat däl, biz ýokary ýetireriz. Köşeşiň we agzalylygy ulaltmaň ýygnagy geçirip bolduk diýip çykyp gitdiler. Diýip Balkan awatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Geçen hepdäniň ahyryndan bäri sosial ulgamlarda, email messengerinde prezidente ýüzlenýän garrylar we çağı kömek puluny alýan ýaş eneler hem göz görteli köpeldi. Olar öz ýüzlenmelerinde ýurtdaky gymmatçylykdan, güzeran eklenjiniň kynlaşmagyndan, pensiýa we kömek pullarynyň ujypsyz bolmagyndan şikaýet etdiler. Bu tema şu günler ilat arasında hem gurrun edilýän esasy mowduklaryň biri bolup, olarda pensionerleriň ençemesi türkmen häkimetleriniň ýyllar boýu alyp baran ýalňyş siýasaty netijesinde halkyň iki asanly gurplu baýlara we köp sanly garyp hojalyklara bölünendigini hem belleýärler. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Sebitiň deýişli häkimetlerinden, şol sanda vilayet häkimliginden we pensiýa gaznasyndan resmi tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda dowam edýän ýiti mali ykdysady kynçylyklaryň, giň ýaýran işsizligiň arasynda aýlyklary, pensiýalary we kömek pullaryny her ýylyň başynda 10 götürüm ýokarlandyrmak tejribesi soňky 20 ýyla golay wagt bäri amal edilýärdi. Türkmen hökümeti bu çäreni ilatyň ýaşaýyş derejesini ýokarlandyrmaga gönükdirilen sosial siýasatyň çäginde öňe sürüpdi. Ýöne Türkmenistanyň halk maslahatynyň 19-njy sentýabrda geçirilen mejlisinde idaranyň ýaşullar geňeşiniň bir agzasy çykyş edip, ýurtda zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň talip we diňleýiji haklarynyň möçüriniň ýokarlandyrylmagyny besetmegi teklip etdi. Aşgabatyň maslahat göşünde çykyş eden hormatly il ýaşulysy diýen adyň eýesi Ýazmurat Atamuradow bu teklipi etmeginiň sebäbini halkyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň ýokary dereje
ýetendigi bilen düşündirdi. Baytaxtdan Türkmenawat şäherine gatnaýan otlularda polisiýa işgärleriniň ýolagçylary gorkuzmagy we para talap etmegi bilen bagly ýagdaýlar ýüze çykýar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary bu ýagdaý barada gurrun beren birnäçe paýtaxtly we Liwaply ýaşaýjy bilen gurrundeş boldy. Türkmenawat Aşgabat ugry boýunça gatnaýan ýolagçy otlularda soňky aýyň dowamında syýahat eden ýolagçylaryň birnäçesiniň sözlerine görä polisiýa işgärleri ýolagçylary dürli bahanalar bilen gorkuzmagy çalşýarlar we şeýle pul talap edýärler. Olar bu ýagdaýlaryň otluda işleýän prowadnik ýol beletleri bilen bilelikde amalaşyrylýanlygyny aýdýarlar. İlki prowadnik gadagan edilen zatlar satýar ýa-da ruhsat berýär. Soň bolsa şol zatlar bahanasy bilen polisiýa işgärleri ýolagçylary gorkuzyp pul alýarlar. Kim garşy çykjak bolsa derrew protokol, jenaýat işi diýip başlaýarlar. Diýip bu ýagdaýdan göne habarly çeşmeleriň biri gurrun berdi. Azatlyk radiosy bilen howpsuzlyk sebäpli anonimlik şertinde gurrundeş bolan ýene bir çeşmäniň sözlerine görä ýol beretler çilim çekmek we spirtli içkileri içmek ýaly zatlara özleri ruhsat berýärler we şeýdip gazanç edýärler. Emma soňky wagtda olaryň ruhsatyndan soň polisiýanyň gelip ýolagçylardan goşmaça pul almagy bilen bagly ýagdaýlar köpelipdir. Otluda gadagan edilen zatlar çilim çekmek, spirtli içki içmek ýaly ýagdaýlara belli bir tölegden soň ruhsat berilýär. Prowadnikler bir zat bolsa polisiýa bilen özüm gürleşerin diýip ýolagçylary ynandyrýarlar diýip çeşmeleriň ýene biri gurrun berdi. Ýol biletleriň ýolagçylara pula satýan hyzmatlary dürli. Şol sandolar goşmaça tölege hatda öz hajatxanasyny ulanmaga da ruhsat berýärler. Ýolagçylar üçin niýetlenen hajatxanalar köplenç işlemýär. Aşgabat we Türkmenawat arasynda iş saparlary bilen gatnaýan ýolagçylaryň sözlerine görä wagondaky ýolagçylar üçin niýetlenen hajatxananyň işlemeýänligi sebäpli prowadnigiň hajatxanasyny ulanmak üçin ona 20 manat pul bermeli bolýar. Wagondaky hajatxana işlemeýärdi. Zerurlyk sebäpli prowadnigiň hajatxanasyny ulanmak üçin ondan ruhsat soralýar. Şeýle ýagdaýlarda pul soralmagy adaty bir zada öwrüldi. Diýip ýaňy ýakynda otluda syýahat eden ýolagçy gurrun berdi. Türkmenistanyň otlularynda esasy oňoýlyklaryň kemçilik edýänligini, düşökleriň hapadygyny, hajatxanalaryň işlemeýänligini, galy berse-de ýolagçylara yer bolman olaryň geçelgelerde dik durup oturup ýa-da ýerde ýatyp syýahat edýänligini Türkmenistandaky habarçylar ençemegedek habar berdi. Azatlyk radiosy bilen gurrundeş bolan çeşmeleriň biri Türkmenawatdan Aşgabada barýan otluda ýaňy ýakynda hut hajatxana sebäpli polisiýa tarapyndan basyrşa sedebar bolup pul tölemäge mejbur bolan ýolagçynyň düşen ýagdaýyna şaýat bolupdyr. Şaýatyň sözlerine görä daňdan sagat 5 töberegi otly Aşgabat şäherine ýetip barýarka ýol belet hajatxanadan çilim çekip çykypdyr. Onuň ýerdinden ýolagçy hem şol hajatxanany ulanyp çykypdyr. Emma oňa gapysynda polisiýa işgärleri garaşyp durupdyr. Polisiýa işgäri çilim çekýänmi diýip sorady da ýolagçyny başga wagona alyp gitdi. Ol hajatxanada çilimi prowadnigiň çekendigini aýtsa-da muny suwd etmek mümkin bolmady. Diýip çeşme gurrun berdi. Onuň sözlerine görä polisiýa işgärleri hajatxanadan çykanda tutulan ýolagçyny jemgyýetçilik tertibini bozmakda, ýangyn howpsuzlyk düzgünlerini bozmakda we prowadniga töhmet atmakda aýplapdyr. Döwlet işgärikiniň jenaýat işini açar, iş ýerine habar berer diýip gorkuzdylar. Soň bolsa 400 manat goýup gitseň bu ýerde mesele ýapylar diýdiler diýip şaýat gurrun berdi. We netijede ýolagçynyň polisiýa işgärine 400 manat berip sypanlygyny aýtdy. Azatlyk radiosynyň bu ýagdaýlar dogrusynda Türkmen Demir Ýollary agentliginden resmi tesvir almak öňçeden finansygy oňy netije bermedi. Türkmenistanyň kanunlaryna görä kanun goraýjylaryň öz yktyýarlyklarynyň hyýanatçylykly peýdalanmagy we para talap etmegi jenaýat hökmünde kesgitlenýär. Türkmenistanyň jenaýat kodeksinde para almak, para bermek we para almaga mejbur etmek aýratyn jenaýat maddalary hökmünde görkezilýär. Şeýle-de bolsa jemgyýetçilik tertibini bozmak ýa-da jemgyýetçilik ýerinde çilim çekmek ýaly ýagdaýlar administrativ hukuk bozmalary hasaplanyp kanun ýesasynda protokol düzülip degişli tertipde jerime salmak ýaly çäreler göz öňünde tutulýar. Emma meseleleri para bilen çözmek ýurt içinde giň ýaýran tejribe öwrüldi. Paraxorlyk ýurtda durmuşyň dürli uğurlarynda duş gelýär. Halkara hasawatlarynda Türkmenistan dünýäde iň korrumpirlenen ýurtlaryň arasynda agdalýar. Transparency International guramasynyň 2025-nji ýylda çap eden 180 ýurdy öz içine alýan korrupsiýa indeksinde Türkmenistan Merkezi Aziýanyň iň korrumpirlenen ýurdy diýilip görkezildi.
Ilki başta iqtisadi narazalıklar sebäpli başlanan protestler Iranyň ruhany hökümdarlary üçin bir näçe ýylyň dowamında iň uly howpa öwrüldi. Ýurdun içindäki tanymal aktivistleriniň Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň farda gullugy bilen söhbetdeşlikde aýtmagyna görä, ýurt boýunça geçirilýän demonstrasiýalar köp Iranlynyň ruhanylar häkimetiniň ýok edilmegini isleýänligini görkezýär. Emma olar ütgeşikligiň daşary ýurtlardan goşulşmagyň netijesinde dälde içerden emele gelmegini sözüne goşdular. Eger häkimetler demonstrantlara rehimsiz basyş etmegini dowam etdirse, Birleşen Ştatlar harby taýdan gatnaşjakdygyny aýdyp haýbat atypdy. Görýän zadymyz adamlaryň umumy düşünje gelmeginiň alamatydyr diýip Tehranda ýaşaýan siýasy aktivist we adam hukuklaryny goraýjy Mehdi Mahmudian aýtdy. Bu indi diňe protest geçirýän mugallimler ýa-da ýeketäk sosial toparlar däl, eýtem bu gezek sessizler bileleşik döretdiler diýdi. Mahmudiýanyň sözlerine görä protestçiler indi ruhanylaryň agdyklyk edýän siýasy sistemasynda özgertmeleri talap etmeýärler. Eýtem olar düýpli üýtgetmeleri isleýärler. Häzirki wagtda üýtgedilmeli zat Islam Respublikasynyň özüdir we ol düýbünden özgörmeli diýip olaýtdy. Dowam edýän protestler Iranda 2022-nji ýylda geçirilen aýallar durmuş azatlyk hereketinden bäri iň uly demonstrasiýadyr. Häkimetler şol protestleri basyp ýatyrypdy we ýüzlerçe protestçyny öldüripdi. Häkimetler soňky protestlere rehimsiz güýç bilen jogap berdiler. Onlarça protestçyny öldürdiler we 1000-den gowrak adamy tutsak etdiler. Aktivistleriň aýtmagyna görä, bu häkimetleriň ilatyň kanuny şikayetlerini diňlemek we çözmek islemeýänligini görkezýär. Inflasiýa we milli valutanyň narhynyň pete gaçmagy sebäpli dören ykdysady çökkünlülük protestleriň sebäpleriniň biri hökmünde giňden görkezilýär. Din alimy we adam hukuklaryny goraýjy aktivist Selik Vasmaki ýaşaýyş şertleriň yaramazlaşmagynyň jemgyýetiň uly bölegini çökkünlülük nokudundan pete gaçyranlygyny aýtdy. Halkyň ykdysady we ýaşaýyş ýagdaýy şuň öňküden has betbahtçylykly diýip Vasmaki Farda radiosyna aýtdy. Ol häkimetleriň öňkü narazalyk tolkunlaryna garanda häzir has gowşak ýagdaýda bolanlygyny aýtdy we Birleşen Ştatlaryň sanksiýalarynyň şeýle hem hökümetiň nädogry dolandyrşynyň we korrupsiýanyň netijesinde ýurtda ykdysady kriziň agyrlaşanlygyny belledi. Vasmaki döwletiň giňelýän basyşlarynyň ýagdaýy hasta radikallaşdyryp biljekdigini duýdurdy. Eger döwlet dowam etdirse, bu hökman gapma garşylyga öwrüler diýip olaýtdy. Halk güýç bilen häkimeti agdarar diýip Vasmaki belledi. Barha güýçlenýän gapma garşylykly ähenge garamazdan aktivistler Irany daşary ýurt harbiýleriniň goşulşmagyny islemeýändiklerini ynamlaýdýarlar. Mahmudian halkara goldaw bilen gatyşmanyň arasynda aýdyň tapawudyň bardygyny ynykdy. Goldaw we gatyşma bir meňzeş däl diýip olaýtdy. Halkara edaralary halkara hukugynyň çäklerinde goldaw berip bilerler we bermelidirler. Ýöne islendik harby hüjüm ýa-da daşary ýurtyň harby goşulşmasy bir meňzeş ýazgarlyar diýip Mahmudian aýtdy. Vasmaki bu pozisiýany gaýtalap daşarky harby hereketleriň protestleriň kanunylygyna ziýan ýetirjekdigini ynykdy. Men şahsy taýdan daşary ýurtdan harby goşulşmalara garşy diýip ol global jemgyýet parahaçylykly protestleri goldamaly, ýöne hiç hili goşulşma bolmaly däl diýdi. Adam hukuklaryny goraýjy Mutahhire Gowney soňky aýlardaky öňgörülip eşidilmedik inflasiýany jemgyýetçiligiň üýtgeşik islemegine ýene bir subutnama hökmünde görkezdi. Adamlar indi Islam Respublikasyndan hiç sada garaşmaýarlar diýip ol Farda radiosyna aýtdy. Olar biz bu sistemany islemeýäris diýip aýdyň aýdýarlar diýip adam hukuklaryny goraýjy belledi. Ol soňky günlerde protestler mahalynda köpçüligiň howpsuzlyk güýçlerine tarap gönüden göne ýöriş eden sahnalaryny suratlandyrdy. Bu bolsa ilatyň ýetirjek zadynyň galmanlygyny, duýdurýanlygyny görkezýär diýip Gowney aýdýar. Biz bu habaryň dünýä ýetmegini isleýäris diýip adam hukuklaryny goraýjy biz bu siýasy guruluşy islemeýäris diýip sözüne goşdy.